Türkmen häkimetleri dowam edýän azyk gymmatçylygynyň arasyna öz raýatlaryny ýygyrlamak işlerini güýçlendirýär. Sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň Aşgabatda ýerleşen dukanlaryna goşmaçy video we audio gödäwçilik enjamlary oturdylýar. Häkimetler bu çäreleri ilat arasyna azyk haritlarynyň gymmatlamagy bilen bagly dowam edýän nägilelikleriň gerimini anyklamak synançyklary bilen baglanşdyrýarlar. Dukanlara video we audio gödäwçilik enjamlarynyň ornaşdyrylmagy Adatyk radiosynyň Aşgabatyň dukanlaryna ogurluk hadisalarynyň artanlygy barada ýaňy ýakyna beren habarlarynyň ýygyanyna gabat gelýär. Azyk haritlarynyň gymmatlamagynyň fonunda soňky wagtlarda hökümeti we prezidenti kimsedici sözleriň alyjylar tarapyndan aýdylmagy ýaly hadisalaryň ýygjamlaşmagy bilen dukanlary odal oturdulan video kameralar ýeterli hasaplanmaýar we ýokurdan görkezme esasında video şekillerini ses ýazgylary bilen bilelikde ýazgy edýän video kameralar kassalaryň gapdalynda oturdylýar. Diýip Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Akbar Çeşmadatyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Häkimetler tarapyndan dukanlara paýlanyp berilen video gödäwçilik enjamlarynyň gije gündüz iş edilmegini üpçün etmeklik dukan ýerlerinden talap edilýär. Türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän mali ykdysady kynçylyklara garşy çynnakay göreş alyp barmagy derek ykdysady kynçylyklardan şikayet edýän raýatlara garşy görüşmekde ýygyderli tanqid edilýär. Aşgabatyň dukanlaryna amal edilýän nowatdaky gödäwçilik çäreleri häkimetleriň ilat arasyndaky nägililik alamatlaryny bildirýän huwatyrlanmalaryny açyp görkezýär. Adatyk radiosynyň habarçylary ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar ilatyň güderan şertleriniň barha ýaramazlaşmagy barada ýygyderli habar berip gelýär. Ramazan aýynyň bosawasyna Adatyk radiosynyň habarçylary mart aýyna Aşgabatda iými tönümleriniň bahalarynyň 50 götürüm ýokurlanyny habar berdiler. Munyň ýygyany Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine azyk haritlarynyň narhlarynyň 200 götürmeçeni götürilenligi ma'lum boldy. Habarçylarymyz martyň ortalaryna Mar welaýatyna hem ençeme iými tönümleriniň bahalarynyň ortaça 50 götürüm gymmatlanýany habar berdiler. Bu habarlaryň ýygyany häkimetler martyň soňky hepdesine paýtatyň büdjet edaralaryny işgärler bilen ýygnaklary geçirip azyk haritlarynyň gymmatlamagyny adaty ýagdaý hökmüne düşündirmäge synanyşdylar. Dowam edýän gymmatçylyk fevral aýynda ýurtda paýtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhlarynyň hökümet tarapyndan ýokurlandyrylmagynyň ýygyny onuň döwlet bahasynyň gymmatlamagy bilen badaldy. Gymmatçylyk dowam edýän mahaly Türkmen hökümeti apreliň 1-nji hepdesine ýurdun ykdysady ösüş tepkiniň ýokary derejede saklanýanlygyny, jemi içerki önümün ösüş derejesiniň 6,13 götürme barabar bolanyny oglan etdi. Şol gabatlar has takygy 27 mart 9 aprel aralygyna Türkmenistanda bolup Türkmen ykdysadyetiniň ösüş tepkini seljeren halkara pul ganatynyň ekspertleriniň beýanatyny hödürlän sanlary Türkmen hökümetiniň aýdan sanlaryna gabat gelmedi. Halkara bilermeleri Türkmen ykdysadyetiniň ösüş derejesiniň resmi sanlardan 3 esse az bolanyny aýtdylar. Ýöne haritlaryň we hyzmatlaryň ýokurlanýan bahalary ykdysadyetiň ösüş tepkini bilen bagly hakykaty açyp görkezmegi dowam etdirdi. Bu ýagdaýa paralel häkimetleriň ykdysady krizisi ýaşyrmak synançyklary hem dowam etdi. Adatyk radiosynyň habarçylary geçen aýda häkimetleriň dukanlarda çörek nobatsız satylýar diýilen düşünjäni ornaşdyrmak ugruna tagalla edýänliklerini, çörek nobatlarynyň dukanlaryň daş ýüzüne gizlenilýändigini habar berdiler. Apreliň soňky hepdesine habarçylarymyz paýtagyň dukanlaryna ilatyň azyk ogurlamagy bilen bagly hadisalaryň artýanyny habar berdiler. Bu habarlaryň ýygyny häkimetler ykdysady şertlerde nägili bolýan raýatlaryň arasyna gödäwçilik çärelerini güýçlendirip hökümetiň garşysyna nägililik beýan edýän adamlary ýüze çykarmak işleriniň depkinini güýçlendirýärler. Täze oturdylýan video gödäwçilik enjamlary arkaly ele geçiriljek ses ýazgylary Türkmenistanyň raýatlaryna garşy jenaýat işlerini gozgamakda ulanýarlar. Diýip Adatyk radiosynyň habarçysy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärini sitirleýär. Finçlere görä häkimetler dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna problemalara garşy görüşmäge derek raýatlary gorkuzmak, olary semetmek tejribelerini dowam etdirmegi saýlap alýarlar. Türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň ýurtda we halkara arenasyna bolup geçen wakalary özara ara alyp maslahatlaşmagyndan hem ynjylyksiz bolýar. Apreliň başlaryna Adatyň habarçylary bilim resmiýetleriniň paýtatyň mekdeplerine ýörüýte ýygnaklary geçirip mugallimlara we okuwçylara mekdebiň içinde we daşyna ýurdun çägine halkara arenasyna bolup geçen wakalar barada hatda öz öýlerini hem gurrun etmeligi tawşyranlyklaryny habar berdiler. Häkimetleriň jemgyýetçilik ýerlerine nägililik beýan edýän adamlary ýüze çykarmak synançyklary ýylyň başlaryna hem güýçlenýär. Adatyň habarçylary ýanwar aýyna howpsuzlyk edaralarynyň jemgyýetçilik ýerlerine durulgularda we dermanxana nowatlaryna gödäwçilik işlerini häkimetlere garşy beýan edilýän tanqidler boýunça hüşgärligi artdyranyny habar berdiler.
Adatlyk radiosynyň habarçylary dekabr we ýanwar aýlaryny hem paýtagtyň döwlet dukanlaryny emele gelýän çörek nobatlarynyň häkimetler tarapyndan video ýazgy edilýändigini habar berdiler. Adatlyk radiosy dukanlary goşmaça video gödäwçilik enjamlarynyň oturdurmagy barada Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri ýurduň çägine durmuş ykdysady kynçylyklaryň hem de syýasy howanyň ýetileşmegi barada habar bermeýär. Resmi metbuata görä Türkmenistan gahrman arkadagyň hem de arkadagly serdaryň taýsyz tagyrlarlary netijesinde öňe barýar. Türkmenmaşynyň we Balkanawadyň daýhan waglarynyň barlyk dukanlaryna barlygyny 3 ay bäri tasdan satylmaýar. Adatlygy pikirini aýdan balykçy barlyk gytçylygyny we gymmatçylygyny döwlet emirlerleriniň soňky bir ýylda balykçylara edýän basyşlary bilen düşünürdi diýip redaksiýa gelen maglumatda aýdylýar. Deniz balıkları düýünden yok. Göktepe su howdanyna yetiştirilýän balyklar. Lewap su howdanlarynyňky balyk hojalyklarynyň balyklary satuwda wagtal ýöne seýrek ýagdaýda peýda bolýar. Olaryň bahasy geçen ýyldaky bahalar bilen deňeşdirilenine 150% gymmat, hatda 2 hisse gymmatlan balyklar hem bar diýip habar çaýtdy. Sazan we agamur balyklarynyň kilogramy geçen ýyl 40 manatdan satylan bolsa, häzir olaryň kilogramy 145 manada çenli gymmatlady. 5 kilogramlyk lakka son maly geçen ýyl 350 manat bahalanan bolsa, bu ýyl 750 manatdan satylýar. Süýji suwda ýetişýän piostra balygynyň kilogramy olal 50 manat bolan bolsa, inni 100 manada çenli gymmatlady. Adatlyň habarçysy 30 aprelde Türkmenmaşynyň kenar waglaryna Göktepe'den balyk getiren telekeçi bilen söhbetdeş boldy. Özüni Kakşaga diýip tanadan telekeçi Göktepe kölüne balyk yetiştirýändigini, bu gedek Türkmenmaşa 300 kilogram balyk getirendigini aýtdy. Balykçy fermeriň düşünürşüne görä, balyk waglaryna emele gelen çylşyrymly ýagdaý ýurtdaky şertler, hususan iýim gytçylygy bilen bagly. Kakşaga balyk yetiştirmek, balyk köpeltmek bilen meşgullanýan adamlaryň işiniň barha kynlaşýandygyny aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, emeli suwulda balyk köpeltmek işi görge aýgyrly. Sebäbi ýurtda sarp edilýän balyk ýeminiň 90 götürümine golaý Eýrandan we Özbegistandan import edilýär. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan hünärmenler ýurtdaky otym, azyk gytçylygynyň esas sebäbiniň döwlet emirlerleriniň para almak üçin döredýän emel päsgelçilikler bilen baglydygyny öňe sürýärler. Döwlet emeldarlarynyň edýän dürli basyşlary, para talaby, bürokratik gysyşlar netijesinde Göktepe'niň suw howdanyna ozal otuda golay balykçylyk hojalygy bolan bolsa, şu ýyl olaryň sany 6 balykçylyk hojalygyna çenli azaldy. Beýleki 24 hojalyk ýapyldy. Olar işini tawtatmaga mejbur boldular. Diýip telekeçi bazara balyk çykarýan adamlaryň kanun esasynda kepillendirilýän erkinliginiň hakykatda iş ýüzünde ýokdugyny aýtdy. Telekeçiniň tasdiklamagyna görä, ýurdun özüne balykçylygy ösdürmek hakyna edilýän uly gurrunlara garamazdan heniz emeli ýagdaýda inkubator usulyna balyk köpeltmek işler hem ýola goýulmandyr. Göktepe'de yetiştiren yaş balıklarımızı levaplı balıkçılardan satın alýarys. Olur bu balıkları Orsiýetden Özbegistana getirýär. Şöňü azabı kän bolsa da balıktan alýan girdejimiz az. Has anygy 140 manada satan 1 kilogram balygymyzdan iýim resmi namalar sanitariýa häkimlige berilen para, ýolda polisiýa wekillerine berilen para üçin edilen çykdyjlary aýyrsak, zordan 7 manat çemesi peýda galýar. Diýip Kakşaga adatlygyň habarçysyna aýtdy. Gürjistanyň polisiýasy öten akşam Günwataryň munyň Gürjistanyň Euro-Atlantik guramalaryna goşulmak tagallarlaryna ýetirjek ýany barada eden duýduruşlarynyň arasynda parlamentiň gapma garşylykly daşary ýurt täsiri kanun taslamasyny öňe sürmegine garşy bir näçe hepde bäri dowam edýän köpçülikleriň protestleri basyp ýatyrmak üçin suw toplaryny, göz ýaşardyjy gazlary we redin taýaklary ulandy.
kanun çıkarcıların bu kanun taslamasını ikinci okuyuşta 83 deputatın gollamagyny, 23 deputatın garşy çykmagyny ses vermegi, oppozisiýadaki deputatlaryň parlamentde dören yakalaşmalardan soň zarlan kogulmagy we dawaly kanun taslamasynyň 3-nji soňky okuyuşyna tarap golaýladylmagy bilen Tbilisdäki parlament binasynyň daşynda 10 miňlerçe adam ýygnansa, habar berilmegine görä Gürjistanyň ikinji uly şäheri Batumyda hem uly protestçiler topar toplandy. Dolandyrjy partiýa bu kanuny may aýynyň ortalaryna gol çekmek isleýändigini aýtdy. Gürjistanyň Saglyk ministrliginiň metduwata beren habaryna görä, fitne garşy polisiýa parlamentiň daşynda toplanan we dargamak baradaky talapdan ýüdegren demonstrantlar bilen çaknaşanyny adamdan 11 adam şol sanyny häzir hastahanada bejer galýan 6 sany polisiýa işgäri yaralandy. Sosial mediýada ýaýradylan videolarda yaralanan demonstrantlaryň beýleki demonstrantlardan ýa saglyk goraýyş işgärlerinden ilkinji saglyk kömegini alýan pursatlar görkezilýär. Demonstrantlaryň köpüsi 2 may agşamy saat 5 çenli parlament binasynyň golaýyndaky Urustavel köçesine garan bir topordan başgasy ahyr soňuny dargadyldy. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti öz beýanatyna demonstrantlara garşy ulanylan zorlugy we kanun çykarjylaryň dawaly kanun taslamasyna beren gollug sesini ýazgardy we muny günwatara garşy diýip häsiýetlendirdi. Gürjistanyň hökümetiniň eden beýanatlary we ýüduran hereketleri bu ýurdun Ýewropa Birleşigine we NATO agdalygynyň esasyny düzýän demokratik gymmatlyklar bilen bir ýere sygyşmaýar. Şunuň bilen birlikde Gürjistanyň Ýewroatlantik integrasiýa ýoluna howp salýar diýip döwlet departamentiniň beýanatyny aýdylýar. Birleşen Ştatlar Kreml tarapyndan hyjuglandyrylan we şu ýerden Gürjistanyň parlamentine öňe sürülen daşary ýurt täsir kanunlaryny, hökümet resmiýetleriniň ony kabul etmek üçin olanan galp beýanatlaryny ýazgarýar diýip beýanatda aýdylýar. Biz Gürji halky we olaryň öz seslerini eşitdirmek hukuky bilen bilelikde durýar diýip döwlet departamenti aýdýar. Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen hem Gürjistanyň çatyrykda duranlygyny we Ýewropa barýan ýollaky uğruny dowam etdirmeligini aýtdy. Ýewropa Birleşigine goşulmagy dalaş edýän ýurdun raýatlary özleriniň demokratiýa berk ıgrarlydyklaryny görkezýärler we Gürjistanyň hökümeti bu habara kulak asmaly von der Leyen aýtdy. Ýewropa Birleşigi daşary ýurt täsiri baradaky kanun boýunça öz aladalaryny açyk aýdyn beýan etdi. Gürjistan halky öz ýurdu üçin Ýewropa geljegini isleýär diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat başlygy Joseph Borrell 1-nji maýda olarky Twitter'de X platformasynda ýerleşdiren ýazgysynda demonstrantlara garşy zorluk ulanylmagyny ýazgardy. Gürjistan Ýewropa Birleşigine dalaşkar ýurt diýip ol ýazdy. Men bu ýurdun häkimetlerini ilatyň parahatçylykly ýygnaşma hukugyny üpçün etmäge çagyrýaryn diýip Borrell aýtdy. Şu aralykda Gürjistanyň ýörüýte derňe gurlugy demonstrantlara garşy aşy güýçlenilmegi boýunça derňe geçirýändigini oglan etdi. 1-nji maýdaky demonstrasiýa soňky 2 hepdeniň dowamyna dolandyrjy partiýanyň Gürjistan ardugynyň öňe süren kanunlaryna garşy geçirilen köpçülikleriň ýygnaşyklaryň iň soňkysy boldy. Bu kanun taslamasyna garşy çykýanlaryň köpüsi ony Rus hökümeti tarapyndan başgaça pikirleri basyp ýatyrmak üçin ulanýan Kreml kanunynyň eks taýy hasaplaýar. Tanqidçiler bu kanun taslamasyny Rus kanunyny ýatlandyrýarlar we dolandyrjy partiýanyň siýasatlaryndan özüni çeke saklaýan prezident Solomon Zurabishvili egerde garaşylyşy ýaly ýagny 3-nji okuyuşda resmi taýdan kabul edilse bu kanuny özüniň veto goýjakdygyny aýtdy. Emma muňa garamazdan hökümetiň veto hukugyny ýatyrmak üçin sesleri bar we ol muny ulanjakdygyny aýtdy. Kanun çykarjylar 30 aprelläki mejlisi ses vermeden tamamladylar. Anonymous Halkara Hacker kollektivi 30 aprelde demonstrantlary gollaýanlygyny ma'lum etdi we Gürjistanyň polisiýasyna demonstrantlara hüjüm etmek siziň hökümet işgärleriňiziň ählisi baradaky maglumatlaryň ýaýranmagyna sebäp bolar diýip duýduruş berdi. Bu topar olarky Twitter'de X'de ýazan ýazgysynda maglumat bazalaryny we elektron posta habarlaryny döwmek we ýaýratmak haýwatyna atdy hemde bu siziň ilkinji we ýeketäk duýduruşyňyz diýdi.